Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, qadrly aýdymta söýüjüler we dinleýijiler. Ne bugün may aýynyň 5-i hepdäniň ýegişenme güni diýmek, Türkmenowa tele ýaýlymyna her hepdäniň ýegişenme güni siz bilen bizi diýdarlaşdyrýan janly aýdymlardan, janly owallardan düdülen owallar taýdaşan natly gepleşigimiň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde owallar taýdaşan natly gepleşigimiň bu täze sany, täze mewsumi elbetde gahrman arkadamyň tagallaty bilen döredilen Türkmenowa tele ýaýlymy şeýle-de edid arkadamyň parasatly baş tutanlygyny, gahrman arkadamyň ak pataty bilen bir paýtagtymyň görküne gör goşup oturan Aşgabat seýilgähine ýerleşýän Aşgabat medeni diýinjalş merkezi bilen owallar taýdaşan natly gepleşigimiň täze mewsumyny şu täze sahnamyzy, täze studiýamy taýýarladyk. Elbetde bir näçe wagt bärini şu täze studiýamyzda ýurdumyzda tanalýan meşhur aýdymçylarymyz, ýyllarlarymyz, ýaş ýüzler, zehinler, halifalar gepleşigimizde gelip dinleýijiler üçin, biziň tele tomoşaçylarymyz üçin jany fesek aýdymlary gepleşigimizde ýerine ýetirip berdiler. Umuman şu gepleşigimiz bilen ýurdumyzda tanalýan aýdymçylarymyz öz zehinlerini, ukyp başarnyklaryny görkezip bilýärler. Bu zatlaryň sakasyna da elbetde edid arkadamyz dur, bize şeýle uly mümkinçilikleri öğretip berenlik üçin gahrman arkadamyza gepleşigimiň başyna alkyşlar aýdýas. Edid arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Gahrman arkadamyzyň badalyga beren Türkmenistan rowaşlygyň watany bilen ajaýyp ilimiň her bir güni owadan aýdymlara, saatlara betsensin. Näme mehriban ileşer şeýle ýaş arzuwlar bilen biz owallar taýdaşan natly gepleşigimiň täze sanyna başlaýas. Elbetde aýdymsa söýüjülerimizden, dinleýijilerimizden biziň 05-75 gysga belgimizde köp sany SMS-ler gelip gowuşdy. Näme gepleşigimizde her sanyny, her ýegişenme güni ýurdumyzda tanalýan aýdymçylar bir öz sadanlarlar toparlan gepleşigimizde gelip halkymyzyň göwün söýen, haýyş edýän aýdymlaryny gepleşigimizde jany sesde ýerine ýetirip berýärler. Nägileşerimiz köp sany SMS-ler ýolladylar. Ýadgy edilen gepleşiklerimizdäki çykyş eden aýdymçylarymyzyň iň bir saýlama aýdymlaryny gaýtadan ýaýlyma hödürlemegimizi haýyş edip bize köp sany SMS-ler ýolladylar. Bizim tele tomoşaçylarymyzyň, aýdymsa söýüjülerimizin, dinleýijilerimizin haýyşnamalaryny bir gepleşigimiz üstü bilen dinleýijilerimizin isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu owallar taýdaşan natly gepleşigimiň täze sahnasyny çykyş eden aýdymçylarymyzyň iň lezzetli saýlama aýdymlaryny bugün gepleşigimiň üstü bilen dinleýijilere ýetirers. Şoň üçin mehriban ileşer owallar taýdaşan natly gepleşigimiň daşlaşmalar biziň gepleşigimizde tomaş edin. Biz gepleşigimize dowam edýäs. Owallar taýdaşan natly gepleşigimizde sypdyrman her bir sanyna tomaş edýän mehriban dinleýijilerimiz ilkinji nowbatda size dörejilik toparmyzyň adyndan sag bolsun aýdýas. Elbetde siz biz bilen işçiň ara gatnaşykda bolýaňyz. Iň gowy gepleşikleň, iň süýüji nagmalarynyň lezzetini bugün ýene bir gezek size duýdurmaklyk biziň maksat edenlik. Türkmenistanyň halk artisti Gulşat Gurdowa biziň gepleşigimize gelip owadan aýdymlar jany sesde dinleýijilere ýetirdi. Özüm aýratyn bellätim gelýär, ana şol owallar taýdaşan natly gepleşigimiň şu täze sahnasyna ilkinji bolup çykyş eden Gulşat Gurdowa aýratyn bir süýüji şeýle bir kämil aýdymy biziň gepleşigimizde ýerine ýetirdi. Elbetde ol aýdymam gahrman arkadamyda degişli, elbetde edid arkadamyň döreden ak güllerim saňa diýen bu ajaýyp eserini Türkmenistan halk artisti Gulşat Gurdowa biziň gepleşigimizde jany sesde ýerine ýetirip berdi. Şeýle hem şol gepleşigimizde Gulşat Gurdowa diňe bir öz dilimizdäki aýdymlary bilen çäklenmän eýsem ýurdumyzyň dostsogonlyk gatnaşyklarynyň giýinden alyp barýan Fransuz milletiniň meşhur aýdymlarynyň biri bolan Jutem diýen aýdymy dinleýijilerine ýetirdi. Häzir mehriban ileşer ana şol aýdymlary biz gepleşigimizde ýene bir gezek gaýtadan size ýetirýäs. Dinläň. Diýinjalyň owallar taýdaşan natly gepleşigimizden daşlaşma. Saylanım
Mehrwanileşler biz gitmişimiz dowam edýäs. Owalar sağlaşan atly gitmişimiz şu täze sahnasyny ýaş zehinden biri bolan Resul Çopanow da joşmakluk mümkinçiligi berildi. Şonu ömrüniň iň bir süýüji döwri bolan juwanlygyň söýgü bilen joşurýan döwrüni başdan geçirýän bu aýdymçy ýigdimiz şol akşam söýgü aýdymlarynyň ýene-de bir näçesini dinleýijilerine hödürledi. Näme mehrwanileşler ädirem gepleşigimiziň şu ýerine Resul Çopanowyň ýerine ýetirmegine aýlälem diýen söýgü aýdym. Edil oň ýit süresi bolsa, ýörüýte öz haýyş eden aýdymlarynyň biri bolan ýene-de söýgü aýdymlary size ýetirler. Dinläm, diýinjalyň. Dostlar gülüm aklıma bugün yine gelinir. Gitme deyip ağlan göller belki yada salanır. Al göllerine dövmedim ay gönlüm canım alanır. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem. Ailelem ailelem aya günü taylelem. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem. Bugün senin yaş toyun, onun okulun dolluğu. Bugün dünya iniptin, aydan yere yolluğu. Olay aylık geçilir, bugün niza kallığı. Dolanmalımın övrülmedim, bana yine ailelem. Ailelem, ailelem, aya günü taylelem. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem. Kara gözler bakan yar bakışından doyma yok. Nece yılat yersem de seni diller koyma yok. Bakarım nirde sen nirde, düşte mi kustama nirde. Bakarım nirde sen nirde, düşte mi kustama nirde. Gitaran çalan elim ilçe bilin uçanlar. Sen uğrunda şu evlerim yağmurların seçenler. Ağlığını munca gönlüm senin duran geçenler. Dolanmalımın övrülmedim bana yine aileler. Ağlığını munca gönlüm senin duran geçenler. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem. Ailelem ailelem aya günü taylelem. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem. Ailelem ailelem aya günü taylelem. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem. Dolanmalımın övrülmedim bana yine ailelem.
senin bir yerlerde bardın. Belki senim yatlayansın henizim. Duyan okmu behre intizardımı. Her ne duyuyum sana kurban edim. Duyan okmu mehre intizardımı. Her ne duyuyum sana kurban edim. Ödümle arzularımın bana bakışını göryen göğe dumanla. Senin sevgin vardır bu şirin canla, gelir deyip çekyen armağan edim. Zümrüt gözlerin düşümde göryen, didem yüzümün kaşına göryen. Ol yüzüğü ellerimde götüryen, gelir deyip senden ferman edim. Al yüzüğü ellerimde götüryen, gelir deyip senden ferman edim. Her gün yoluna kara, karışınmam bağışla. Her gün yoluna kara, karışınmam bağışla. Ben ölürdün sevgiler, yeneşim sır verinmem bağışla. Ben ölürdün sevgiler, yeneşim sır verinmem bağışla. Ökünmeyip duşana, menden ayrı düşene. Gözün acı yaşıma, yeneşim aranmam bağışla. Gözün acı yaşıma, yeneşim alanmam bağışla. Bol yarınla hoş vaktin, düşünmedim yaş vaktin. Bol yarınla hoş vaktin, düşünmedim yaş vaktin. Ağlamalı güzelim, yeneşim ağladanmam bağışla.
Ağlamalı güzelim, güneşim ağladanmam bağışla. Ökünme oyuz duşana, menden ayra düşenme. Gözün acı yaşına, güneşim ağlanmam bağışla. Gözün acı yaşına, güneşim ağlanmam bağışla. Oğlun aydar son kuysudım, günahkar yalnız edim. Oğlun aydar son kuysudım, günahkar namard edim. Kara gözlü söyün gülüm, güneşim min namardı bağışla. Kara gözlü söyün gülüm, güneşim min namardı bağışla. Ökülme oyup duşana, menden ayra düşenme. Gözün acı yaşına, güneşim ağlanmam bağışla. Gözün acı yaşına, güneşim ağlanmam bağışla. Ağlanmam bağışla. Ağlanmam bağışla. Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, biz o wagtlar sağlaşyna getmişime dowam edýäs. Seni edil siz şu wagt Resul Çopanowyň ýaşdaky naýdym şeýmyň ýerine ýetirmegine jany sessäki owadan söýüp aýdymlaryny ýene de gaýtadan biziň gepleşigimiziň bugun sanyny dinlemeklige size dörejilik toparmak mümkinçilik döretdi. Biz bolsa gepleşigimiz dowam edýär. Türkmen halkynyň kalbyna singen aýdymlary özüniň ömür dowamatyna gaplanan tüýjüligini ýoýman ýerine ýetirip gelýän aýdymçylarymyzyň biri mine Halipa Türkmenistan halk artisti Şagulu Allaverdi. Olam o wagtlar sağlaşan nasıl gepleşigimiziň sahnasyny bolmagy dinleýijileri ýene bir gede galkynlardy. Şol akşam Halipa aýdymçylygyň ýerine ýetiren söýme ýok diýen aýdymy söýen halklara melhem boldy diýsek ýalňyşlygymyz bolmaz. Şol aýdymlar ýene de bir dörejilik toparmady dinleýijilerimize ýetirer. Şeýlede Türkmen halk artisti Şagulu Allaverdi şol gepleşikde halipalarymyň ýerine ýetiren döredän aýdymlarynyň biri bolan Mowlana Epeň sözlerini degişli bolan nergezginleýän ajaýyp aýdymlar bilen gepleşigimizde jany sesle ýerine ýetirip beripdi. Ädere mehriban ileşler şu aýdymlary ilki bilen Türkmenistan halk artisti Şagul Allaverdi söýme ýok diýen aýdymy size gaýtadan ýetirer şol aýdymy. Ol aýdymyň ýsyrysy bolsa Türkmenistan halk artisti Şagul Allaverdi halipalara degişli bolan halipalaryň döredän Mowlana Epeň sözlerini dören nergezginleýän aýdymy gaýtadan size ýetirýär. Dinläp, diýin jalyň gepleşigimizden daşlaşma. Bugün senin yaş başında parlayan yigit kalbim jadylayan öýme ýok. Yana yana teleýime garlayan inni sana gülümlelem diýme ýok. Sille yarım, sillerimden doymuyor.
sensiz bana sevmiyor, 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 sevmiyor. Aşk donumu terpiştin mi dünya? Ya ömrün boş geçtin mi dünya? Ya da senden taş düştün mü dünya? İnne bana toylamasın giymiyor. Sırlı yarım sırlarımdan doymuyor. Gözle yarım gözlerimden doymuyor. İnni bana toylamasın giymiyor. Bu dünyanı sensiz bana sevmiyor, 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 sevmiyor. Sırlı yarım sırlarımdan doymuyor. Gözle yarım gözlerimden doymuyor. Bana gayri aşk odunu koymuyor. Bu dünyanı sensiz bana sevmiyor, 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 sevmiyor. Akbal sizi ayasına saklasın. Allah'ım sizi sayesinde saklasın. Her ne kısmet her girdiye bakmasın. Dilinizi bana dillen koymuyor. Sırlı yarım sırlarımdan doymuyor. Böyle yarım gözlerimden doymuyor. Dilerini bana dillen koymuyor. Bu dünyanı sensiz bana sevmiyor, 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 sevmiyor. nasihat. Ay gönlüm sana nasihat geçsen servetine. Tanı dostu düşmanın üyünü bahar ver.
Kılıçtan daim müştü pervergine Gezsen dünya yüzüne Devam tele tele 40 yıl maya gelin sen bütün bir yıl nereye Ki adam uruştu ötür yali yol vermeley Ol birine gep verip ol birine al verme Hey oğul adamdan kaçma kaçsan asla il verme Cana özün milliyip bir nekese yalvarma 40 yıl maya gelin sen bütün bir yıl nereye Hiçbir kim durmu deni duşu dost yardan ey Pul tapmasan ötürme ne kes bilin şitor Ey her dilende gamma sırgûnun dolur guvardan Doğumu 94 yılla minnet görse 40 yıl maya gelin sen ey bütün bir yıl nereye Mehriban ileşer format tamaşaçylar o wagtlar sağlaşan atly gepleşime dowam edýär. Gepleşimden başynda da ýatlatdyk. Elbetde şu Gahrman arkadaşymyň tagallaty bilen näme Türkmen we tele ýaýlymyny dinleýijilerimizden, tele tamaşaçylarymyzdan garaşyp tamaşa edýän gepleşikleriniň biri bolan o wagtlar sağlaşan atly gepleşimden üstü bilen yurdumuzda tanalyan ýaş dehinlerine yurdumuzdan çar kunjagyndan gelen aýdymçylarym şu gepleşigiň üstü bilen öz zihinlerini, okuyuplarını, gepleşimizin üstü bilen öz dinleyijilerini açyk görkezýärler. Şu zatlaň başynda duran Mehriban arkadaşymyza bir ýene bir ýoly sunawatymyzy ösdürýän, sunawatymyzy dünýä tanadýan Eziz arkadaşymyza alkyşlar aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň kitap eserleriniň höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýar. Gahrman arkadaşymyzyň galamynyň uji ýeti bolsun. Sebäbi Eziz arkadaşymyz bize halipa bolupdyr, ustad bolupdyr. Näme Gahrman arkadaşymyzyň şeýle görelletine eýer we ýurdumyzda tanalýan ýaş dehin aýdymçylar bir sunawatymyzyň ösme üçin halipalardan yerine ýetirilen aýdymlary häzirki döwürde bir täze öwüşün bilen işläp halk köpçüligine dinleýijilere ýetirýärler. Şoň üçin biz ýene bir ýoly şu medeniýetimizi ösdürmekde uly işler durmuşa geçirýän Gahrman arkadaşymyza alkyşlar aýdýar. Eziz arkadaşymyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, arkadaşly watanyna hem işe ýurdumyzda bagtyn aýdym ýaňlantyn. Gepleşime dowam edýär. Mehriban ileşer ýurdumyzyň durly welaýatlerinden gelen okuyuply aýdymçylara da özüniň gujagyny giýiňden açýan o wagtlar sağlaşan atly gepleşigimiz Lewap welaýatyndan gelen ýaşlaň soýgutyny adanan aýdymçymyz Artan Jumaýew okuyuwyny görkezmek üçin özüniň sahnasyny hödürledi. Mümkinçilikden peýdalanan ýaş dehin aýdymçymyz Artan Jumaýew ýüreklere baky siňenini Türkmenistan halk artisti Halipa Atagelli Garyagdyýewiň dörejiligine degişli bolan älam o şor aýdymyny biziň gepleşigimizde ustatlyk bilen ýerine ýetiripdi. Näme şol aýdymym dinleýijilerimiz bir gaýtadan ýene-de bir ýaýlyma hödürlemegimizi biziň 075 gysga belýimizde köp sany SMS-ler ýollapdyrlar. Ana bize SMS ýollan dinleýijilerimizin haýyşnamasyny kanagatlandyrmak maksady bilen Artan Jumaýewiň şu älam o şor aýdymny biz gaýtadan ýene-de ýaýlyma hödürleýäs. Dinläň diýinjalyň gepleşigimizde tomaş edin.
Yeni gökte elim koşar dağlı. Dağlaşıp dağlar geçti üstümde. Yine başım aşağı eğildi. Çıkabilimin yatlamalı attığını. Bir yaşıl, bir zar, bir yar. Elim boşur yaşlığımın yolu idi. Görüptün sen bizi bunda iki çek. Sol dili verin toyulmat yalıydı. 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 Geçip var ya aylar yıllar kış yazlar. Yine bahar sipeliye çağladı. Haydi yar alıp gitti yatlarlar. Aradığımda sol dili verin ağmadı. Bir yaşıl, bir zar, bir yar. Elim boşur yaşlığımın yoluydu. Görüptün sen bizi bunda iki çek. Sol dili verin toyulmat yalıydı. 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 Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, biz gepleşigimizde Kerim Halifoň bize ýollan şu ajaýyp fetirlerden dowam edýäs. Ähli peýaklygyň başydyr, arka dagyň aýdymlary, halkymyň bagyt guşudur, arka dagyň aýdymlary. Atlanyp ýurup atyny, girenler tarih gatyny. Çogdur türkmen sunnatyny, arka dagyň aýdymlary. Asly peýak kalpdan gelenler, her bir sözi döre deňdir, dünýä bagyşlaryna heňdir. Arka dagyň aýdymlary. Parhy ýokdur uly kişiň, köňül sady her bir kişiň goý ýanglansyn. Dünýä üçin arka dagyň aýdymlary. Mehriban ileşler, hormat tomaşaçylar, elbetde gahrman arka dagymyň döredýän eserlerini, aýdymlaryny bugün halkymyz ýatdan bilýär. Ne gepleşigimizde gelýän aýdymçylarym ezid arka dagymyň döreden aýdymlaryny, eserlerini biziň gepleşigimizde bir başardyklarynyň jany sesse ýerine ýetirýärler. Ýadyňyza düşýän bolsa, gepleşigimiziň geçenki sanyny Nuri Agderejepow biziň gepleşigimizde we sadarnarlar topar bilen çykyş edipdi. Ana şonu
Nur ýagdy gahrman arkadamyň sözüne we sadyna dören Leyla Saç aýdymyny biziň gepleşigimizde jany sesle ýerine ýetiripdi. Şul aýdyma da iýleşlerimizden arkadamyň Leyla Saç hakkında Xorowaýa daýdymny owalar tarlaşyna gepleşigimizde ýene de bir gaýtadan ýaýlama hödürlemegimizi iýleşlermiz. SMS-leň üstü bilen öz haýyşnamalaryny ýoladadylar. Häzirem gahrman arkadamyň sözüne we sadyna dören Leyla Saç eserini, Leyla Saç aýdymny biziň owalar tarlaşyna gepleşigimizden geçen sanyna çykyş eden Nuriýa Derejiewiň ýerine ýetirmegine jany sesle gaýtadan ýaýlama hödürleýär. Dinläň, diýin jalyň gepleşigimizden hem daşlaşmaň edi tomaşaçylar.
Mehriban ileşler edil siz şu wagtna gepleşigimizde Nuri Adrejew'in ýerine ýetirmegine gahryman arkadamyň sözüne we sadyna dören Leyla Saç aýdymny eserini biziň gepleşigimizde dinlediňiz. Zehinli aýdym şeýimiz Nuri Adrejew owalar taýlaşan atly gepleşigimiziň studiýasyny mihmançylykda uny şol gepleşigimiziň şol ýadgysy Türkmen bedewiniň milli bayramynyň toýlanýan gününe gabat gelipdi, ýadyňda düşýän bolsa, toý gününe taryhy wakalary halkymyz diýsen baý bolupdy. Sebäbi gahryman arkadamyzyň jowhur paýgasyndan dören atda wepa da bar, sapa da diýen ajaýyp kitap eseri halkymyza sowgat edildi. Şol gün gahryman arkadamyz Ahalteke atçylyk toplumyny özüniň täze aýdymny, täze eserini, rawajatly aýdymny halkymyza sowgat etdi. Şol aýdymam gahryman arkadamyna şol gün Türkmen bedewiniň milli bayramyny öz mehriban arkyjagy Kerimuly Berdimuhammedow bilen ýerine ýetiripdi. Bizem arkadamyzyň şeýle ýörelgelerinden alhamlanyp geljekde ediz arkadamyzy halkymyzy wasf edýän täze aýdymlar bilen halkymyza ediz arkadamyza hyzmat ederse ýanyrýar. Özüm mehriban ileşler şol gün Türkmen bedewlerini wasf edýän aýdymlarym elbetde Türkmen atşynaslaryna halkymyza sowgat edildi. Şol sanada biziň gepleşigimizde şo bayramçylyk sanyna mihmançylykda bolan Nuri Adrejew we halipalardan biziň döwürlerimize ýeten Türkmen bedewlerini wasf edýän çapyksuwaryň aýdymny biziň gepleşigimizde jany setse ýerine ýetirip beripdi. Häzir bizim şol aýdymyny dinleýijilerimiziň haýyşnamalary üçin gaýtadan ýene-de gepleşigimizde size ýetirýäs. Dinläň, diýinçe alyň gepleşigimizden daşlaşma. Yür gıyratım kanıt bağlap uçidi vatan, teginmedi uzuk yolu geçidi vatan. Kovup gelyen atları fin kaldırdı, kaylın barha bedevi. Koyarsın kuvatın gayratın senin, gayratın benim. Hey çu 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 çap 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 adama çap. Hey çu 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 çap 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 adama çap. Yarıştığın ayıp olur qalay tağılar, bayrağı alfaq düşmanın dönüne yadar. Kovup gelyen atları sen kaldırdı, kaylın barha bedevim. Koyarsın kuvatın gayratın senin, gayratın benim. Çu çap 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 adama çap. Hey çu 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 çap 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 adama çap.
hayatım pilhana qoloyloy şina Seret bide bir wedeli qol buloyloy şina Ol bayrak qoyup di qılğan papani İlle bayrak qıpıvı O yaktın kuvatın gayratın benim Gayratım mülük Çap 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 adamı çap Hey çu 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 çap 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 adamı çap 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 adamı çap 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 adamı çap Çap adamı çap Çap adamı çap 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 şu atar Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, siziň bize ýollan 05-75 gysga belgimizi haýyş edip ýollan SMS-leriňiz zaky biziň gepleşigimizde owalar saýlaşyna gepleşigimiziň tüşü täze sahnasyna, täze studiýamyzda aýdymçylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň içinde iň saýlama lezzetli aýdymlaryny isleýän aýdymlaryňyzdan şulardan ibaret ol aýdymlaryň biziň dörejilik topurmaz edilen şu gün size ýetirdiler. Biz ýene bir ýola näme Gahrman arkadamyzy şäksiz alkyşlar aýdýas. Sebäbi Gahrman arkadamyzyň saýasyny ýurdumyzy bize işlemänedi, ýaşamanedy, döretmänedi. Gahrman arkadamy tarapyndan uly mümkinçilikler döredilýär. Şoň üçin bize şeýle uly mümkinçilikler döredip beren Gahrman arkadamyzyň ömrüne ömür goşulmagyny, janynyň sag bolmagyny alyp barýan ýollarynyň hasam rowaşyklara wetsenmegini tüýsüremizden arzuwlaýas. Gahrman arkadamyzyň saýasyny Bagtyar Türkmen halkymyza da Türkmenistan rowaşlygyň watanyny bilen ajaýyp bilimizde bir irsal döwletiň agdy ýerligiň Bagtyarlygyň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuwlaýas. Näme ileşler bizedir gepleşigimiziň jemini gepleşigimizde geçen sanlaryna çykyş eden ýaşly hin aýdymçymyz Resul Çopanowyň ýedi arkadamyzyň beýik ötüşlerini ýurdumyzyň owadanlygyny watp edýän şu buýsançly joşun aýdym bilen biz gepleşigimiz jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawlaşamyz, ýene de alaýjak bir hepdeden türkmen owadyny, owadlar sagawlaşanyny gepleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz. Kederlerden miras kalan mekanım Sen karıştın bir tarafsın vatanım Kederlerden miras kalan mekanım Sen karıştın bir tarafsın vatanım Arkadağım Allah'sıyla mekanım Sen karıştın bir tarafsın vatanım Arkadağım Allah'sıyla mekanım Sen karıştın bir tarafsın vatanım Devletin içine avrayın artayım Baryan parakatlan kervanın dartayım Dünya seyle gelinizi ve tartayım Sen karıştın bir tarafsın vatanım Dünya seyle gelinizi ve tartayım Sen karıştın bir tarafsın vatanım Kollu barım, hanım
senindir. Avrayım mertebem canım senindir. Allah sayılan arkadağım senindir. Sen karıştın bir tarafsın vatanım. Allah sayılan arkadağım senindir. Sen karıştın bir tarafsın vatanım. Sen karıştın bir tarafsın vatanım. Sen karıştın baltıyarsın vatanım.